Selamun aleyküm. Ve aleykümselam. Ne eyledirler? Evet. Kalkımı da kovmayın. Sağmayın size. Evet de. Var ol. Ne eyle özün? Öçürü kurgunçuluk mu? Şükür. Ova ilder ne eyle? Şükür Ne kurgun. eyle? Ey söyleme. Ne ile? Öldüğünü da kovmayın oğullar. Gelineceğim bana. Hemmesi gül yağı. Benkinden kovsu yok. Ova. Name gepler Ne? var sağlığı aramlık mı? Ay ne mi gepler? Bunları var ya sen. Seride otursan TikTok'tur bolu oturan işleri saçlarım hücrelere atıp başladı. Bunların eden işlerinden bunlar var ya öz dönüklerini bilmeyenler mi hadi oluyorlar da edip oturan işlerini, dönüklük eden işlerini. Hey, Huday saklasın bulardan. Yoldaş deyip çıkmalı değil eken bular öyle yola. Ay şu içinde bir artı baş olalım. Büyük değil, 50%'im şöyle. Yo içinde yakşı tutuyorsun da ben bir iki tane ya üç tane ne golluyorum başkaları hem de Gelir arkadan azın durup vuruyorlar. Nemede gelir azın arkaya. TikTok işgari, bazar. Piç diyelim o hemmesine itiyalı ürüp oturan. Dozası yetmesi hemmesine itiyalı ürüp oturup başlıyor. Ön kalksam tüme, ikinci ön tüme şu birin etirine vardım ben. Böyle koşulmadım, aşağıdan iyiler oturdum. Başka bir etire var tamam yine şoladım uyanadı da oti. Ki ekondu vardı. İki yerden iyiler lapıyor. Yine mentiller kolluyor deyip o yerden de o rakam deyip geplavati. İki yerden geplavati. Sırakam adamlar bareken deyip koydum ben. Şimdi bolmuyor ama sabırlar uğur gep bol kaldın dedik koydum. Şeyle olur. Türkmenler iki götlü divay diyorlar bunlara. Paşan yapacak bolsan hilece arkanda bir başka bir devlet durmasa olmuyor. O TikTok'ta uruşanın bilen ol söğüşenin bilen on TikTok filleri eltip vermiyor o Türkmenistan taraftan manasillerden bol divay etmiyor TikTok. Şunu aytsa. Bunlar özlerini yıkıp oturuyorlar. Ödem bunlar ölecek hem de o bir barcak da şunu yıkacak o şöyle başka bir yere dikelecek. Olan olmuyor. Onu olaran beri vermiyor o. Başka bir şöyle ne yani yıkacak öyle. Şöyle dikelecek öyle şöyle ya. Ön kıyam adamlar. Öyle hiç devlette görmedim ben bana Kazakistan mı olsun, Kırgızistan mı olsun, hem şu urçu vurdular. İçeride çıktılar meydana hemmesi. Bana Afganistan'da da hem şunan üçünü öldürdüler şunu. Rus'un vaktinde biri öldü, ondan sonra biri öldü. Başka da biri yine bomba koyup öldürdüler yoluna. Üçü öldü şöyle. Ay şöyle demek mesela bilmedim ben. İçeriden durup olan hiç kayıt çıkacak adamı meydan yok içeri kalan adamlar. Bizde Moğolim tip biri var. Rozumrat diye. Şu men neme qaraşı, neme şöyle falan Berdi Muhammed falan. Nemeler falan. Pisken Safar Murat falan pisken. Onu sonra görende neçe yıllar yaşadın Türkmenistan'da diyende. Men bilmenim qalptım şu diktatör bilen. Neme diktatörün dövründe yaşanım diye. Men neçe yurda aylandım. Krasivo yaşadım diye da. Olsan bäri aktivistlerin arasında giyinip ondan bir neme topar döreden oluyor da o Cuma Safar Türkmen deyip biri var da Karabak'tan. Şonu zindana uğra diyorlar. Ön kahramanı çişiriyorlar. Son zindana uğra diyor. Olsan sonra kam oldu oğlan. O zaman ondan nemesin dilini var ya şu sırtını sokuyup bildirmeyen yörede izinden konsulluk veren gürleşiye zade diye. O zaman konsulluğun götünü açıp başladı. O zaman yine ben sana açacağız zaten ya şun video koydu. Kıyızı Türkmenistan'dan arkayın geliptir. Hal akvarlarını sorama.
Bizim qarindaşlarımız çıkıp bilen Türkmenistan'dan bu arkayın çıkış diye. Tehran qalaymalı. Men ağam El bolmasa saklap o rakam oturlar. işettirmiyor. O men ağam öyden çıkaran aklar saklap otur. İşem koyan aklar gün-günden vapşe goňşularam gürleşmeye. Zat etmeye. Buların kıyını seyretsen bular goňşularam gürleşe. Birinikin ayal doğun ince gidip operasiya ettirip birininkini neme kıyızı geliyor. Düşünür yalda. Dün bana bir video uğrattı Dursultan vardı. Dursultan gün aytti. Biz iştat kömek etip bilmeyiz. Bizden iştat etip bilmiyor. Devlet öyle urşup olmuyor. Hükümet öyle. Maaş önemesi. Heyran kaldım. Onda senden mi çıktın değilse berek. Ben hiç adam gen tan görmüyorum neyse Türkmenistan'dan çağası gelse şu. İşte oturanlar aydın var. Anlayamam ne mi? Dur Sultan'ın çağlar çıkan mı? Yo endi men gen tan görmeyen diyen birden çıksalar diyen de men sana diyen. Ya. Birden çekildi şoq idam. O hasap bak näli adaly. Murada'nı çağıracak oldum bir näli oldy Murada. Bulum çağı ya özünü alıp barayım Murada. O hasap baktı bir 25 yaşlı oğlan 30 yaşına yetmedik. Şöyle den olacak. Utanmayamay. Çağlar aytmayamay ona. Kaka näme işläpýörsiň aýbyr? Çağlar bagy ýaly boldun aýdyp. Öňkeze aýtdym sen utanmaýanmy diýip aýtdym bir ýaşyň bir çenden geçdi diýip sakalyň başy agyrypdyr diýip. Ey böyle da. Polşadan giripdirler Krasimir Kolev. Kim girdi? Anlayıp sen girdin mi ya? Kerim İsmail girdim ya neme girdi mi? Serdar Hoca Nefes mi? Hoca Nefes olsa ahunumuz, müstahağımız, ahun ağamız neme? Öz Son nemesinden soracaktım geliyor. ben. Ha. Son soracaktım. Türkmenistan'da näme bol geçti şu Serdar ağa? Mufti bol geçtim ya bir vilayatta ya bir imam bol geçdimi? Bir gel vaz ola adamın. Ya on Serdar'ın var ya şu gürlüsü Allah'dan başlıyor. Gündüz Moğol'la diye, gece yolda diye Serdar yağlılar. Aram vuru veriyor da sonra yönü Moğol'la var. Neme din var da gürlememek yeplendir. Şeyle bular. Aktivistlerin cemme şeyle. Gündüz Moğol'la diye, giyişte yolda diye niyalı. Hemmesi. Gündüz aktivist, giyişte neme, pasivist, satı oturuyorlar. Hemmesi değil de 50% de şöyle. Yönü men Serdar ağam bir yerini haladım. Başka nemeleri ödüne de yönü şu nira barsa şonda şu sögünen yok hiç bir. O nemşesin beçara önerlik kaldım onda. Ölülerin nemesinden mezarlarından pul kazanıp gören adam ne? Önerlik yol kaldım ona. Seni de yine uruş koymadın böyle. Yani hemen uruş ben onun yüzüne gönü patla dedim ha. Beni hiç kim eleştirmiyor Nemecan. Özcan. Bular var ya men doğruçulun yolunu çıkarsam doğrusunu aytayım bular hemmesi gahar gele yigren yelde yöne gelip meni dinlep oturuyorlar. O zaman yine kıyvat başladı deyip aytıyorlar. Yine ya indi aktivistlerin elektriksiyonu eşkinden kent günden konsiyordun efirdi. Türkmençe yazsam ben Türkçe düşünmeyen. Asiye 71. Ay böyle da. Şöyle ya böyle. O asrağıdan deyip bir video neme doluyorlar batı. Olurum hacı gelene keller. Aşırağını bilemezak, hiç kim tanamazak. Türkmenistan'dan 2000. yılda gittik. 23 yıl oldu. Gidenim. Ova varayın deyse nemeden aklı, koyuyor meselene aklı. Bulur neme, yasama aktivistleri koyuyor ya onun çağlarını koyuyor bärik oyanı. Onlara pasport verildi. Aktivistler ağzı birlikten darga birliğe taraf. Olur ne düşünmedim. Ne dargap yoluna, dargan yollarında o doğru ediniz. Dargaş bir. Seve bir gün satıldı. Türkmen Voice. Hello. How are you? Mate. Mate diysen Türkmenlerde mate'i yakan diye diyorlar. Yanan diye diyorlar. Wa alaikum assalam rahmatullahi barakatuh. I am fine, my brother. Cool.
If you find Ay gelin näme gep bolýar. it's a clue. Narakamda düzelsin. Bizlere barıp ýaşajak nämämiz de ýogunda Oh. bir näme için bir mehmanlyk Özüm için bilýärli. barar. Oh. Size var ya yurt nesip etmeye neme Türkmenistan. Sizin o döwürde neme sizin ata-babaňyz Rusları taşlap korkup gidende şu döwürde karşılık görkezseler de Cüneyt Hanyň daş döwründe birleşip. Sonda yurt size galardy. Endi size galanak yurt. Başla ölçä. Aslında şu wagtdan soň artarlardan alınan yurt. Hemme teke halka geçipden şondan soň ol tekeler o şoň ýerinde durdular. Artar bizler musulman boljak ora öýle böyle bizler namysymyzy elýe tutmýar so rakam bir rakam diýdiler de gaçtyrlar şu wagtda. Ha şonda tekeler bilen uçup bilmediňiz siz gaçdyňız Awganystana. Endi näme garaşyp otaýsyňız? Yo indi aýdyp otyryn men barjak niýetimde ýok hiç bir. Amma bir mehmançylyk için barsam ölmenken barsam baran ýöne. Barapsyňa gara ýollardan. Bardyňa kerkez atlary. Maraçyly watsyň. O ýolalaydy. O wagt bir däl wagtymyz ekende bir ýördi ýörüp durdy şu wagtda. Abur tutulup giden boldy. Sen näçe türkmen ogullary zaýalapsyň bir topar narkotik alyp baryp. Özler zaýalanýar onuň pul berse bilýär baryp duran adam. Sen şolar alyp barmaly däl, sen zaýalapsyň ha. Onda bizlerde pul ýok, bizlere de pul gerek. Başga ýerden pul tapylan ýok o wagtda. Indi pul diýende haram işlerden pul gazanmaýan, näme üçin Dubaýa alyp barmaýan? Dubaýda da şöyle zatlary nemesi var. Alasy gelýärler. Näme üçin otay alyp barmaýan, Türkmenistana alyp barypsyň? Ol golaýda, o ýerden bir ýolumyz barda, bir inekçe ýolumyz bar. Ha, ine böyle. Atam prezidentim bolýardy ilteler o wagtda. Prezidentin eli bar o, jegerleriň eli bar o wagtda. Sammudan hemme eli bar, sammudan şu wagtda hemmesiniň nomerlerini çelik bardy bizlerde. Amma bizim özlerimde ýok, bizler bar ýollarda böyle ketbelemizde bardy sammudan hemme. Şu wagtda da bar olar ötürüp diýerler. Şu wagtda da. Şu wagtda da hiç gaýt bolýar. Bunu narkotik, onu azalar hiç gaýdan bolmuyor da etmiyor. Ya täze bir prezident gelse bilmedim men. Atar oğul etmiyor, gaýt etmiyor onu. Gerek de olan özlerine. Özlerem çekecek onu. Ya para için pis işler ettin mi diye yine sana sorak veriyor. Ettik ya, solu işlere ettik solu. Başka men namysym satyp başka bir iş edem ýok. Onda da ana şu wagtda bir kelle nemelikde götök pillakana gidip dörtdene şöyle. Owa. İki durle bap bir durum mara şu murgapdan öttügen petide dön hangar. O adam gon durle bapdan ama provaň içinden ötkütleba nemeden am deryadan kerk tarap etdik de biller hangar çete. Hey, Allah Sawak cağda. kelleme tekeni. Minden de bilýär da. Abbas tam däbel diýer. Kim bu Abbas tam däbel diýer? Kim kawy? Şöyle ýagdaýlar Özcan. No. Yine bizden barıp gatnap ýörsin de Awganystana. Yo, o ýerde hiç gep Yine ýok. Bir sizin- adam siz nerden geldin, nerden gittin diýip aýtmıyor. Bizlenkiler. Olar hemesi öz işleri bilen diýem. O şu öyle işleri bilen başka bir adamın işi yok. Akça versen bolup diýenmi? Hemme zat sen mihman diýenmi? Akça ýokmy bar gün bol diýenmi? Ya gay o rakamam da ona. Bizler halk yaman mihman söýür. Onda da Türkmen halk. Bir gün altın, 2 gün kümüş, 4 gün mis, 3 gün mis, 4 gün pis diýildi türkmenler. Sizde de şöyle zat vardır o. Ya bizlerde yok. Ol nemeler yok bizlerde. Ne var? Bizlerde. Böyle da. Bırak altıda mihman alıyor. Öz ýagdaýyna, mihmanyň ýagdaýyna garap neme etýär. Böyle mi? Benim dostlarım gol mihmançılık alýar men puştalar. Olar ýakşylar. Men aýtdym, "Ma et bermäň."
işte etsiz nahar verin o nemelerinden. Şu pomidorunuz var yerden nemeleri, yerli pomidor. Ak soğumlu salat edin, şu zatlar edin. Ben sana en sonu beğeniyen İsmarak'tan gömme edin bana diye dedim da. Siz diyeyim bay gorkaşacak olup özünüz oturma, ben bileyim siz baydığım diyeyim. Yani ben dedim bu zatları otayda da ilk gördüm. Yani bana şu zatlar hakiki yerden demedin önü olsan zatları yetmiyor bizde. Bizde hime de verdi hemmesi. Tipliyse de öseye. Kayfuyum diyorum aç çıkıp durana görüyor musun? Bizlerde var ol hal o rakam duvay muvay sepilip zat ekleniyor hala çeli. Yerlerimiz sondan güçlü yerlerimiz var. Sonqı peyda bolan aktivistlerin bari pidir diyeler. Hakikimi kan diye. Bilemek pidir mi yönü öz seredik ha birbirini satıp otuyorlar. Dünyada Kerimcan'ın nemesini eşittik. Kerim bir salihatlı aytdı, malades. Aydın zatlarında bir mantığı var. Göne iş sat nemet men aldım, göne aytdı. Onların anayı aytdı men zapis ettim, o nemettim özüm koradım. Nemeden koruyor? Nemeden önce yazmanı öğren sonra eleştir kime, kim bilen nemet ayaşı nemede otuyor. Gidiş otuyor. Şöyle yadaylar. Şöyle ağalar, dostlar. Oğan kaçını çıkındı kakamrada. Tizara bir yolum düşse barcak Hudayca. Allah'can yol verse. Onda bu vakti tizara da barman. Bilenim deryalamızda o kötte kenal çekilip olsun ondan son barın bilen kadın bararsanız. Ben yarım şehir alıp kaçacak. Yarımını anarışı obada koyacak. Bir kere bölünce binde. Bir falan diye realda yurt utkavatır birden ne mi? Türkmenistan bir eçilip halkımız az değilse gelin göçün öz yurdunuza değilse göçüp bararsınız. Kim diye? Türkmenistan'da halk emmes göçü otur ha. Bütün Orset doğulda Türkmenlerde. Unda 3 milyona yakın çıkandır o. Türk'te ne açım halk 1 milyondan uğrak var. Men şonda milyon diyende hiç kim nemetme inanmadı da. Men çıkışımdan 3 yıl bundan çıkış ettim. Türkiye'de 1 milyona yakın Türkmen var dedi. 1 milyondan hem köprak dedi. İnanmadılar. Türkmen oysa sövünmeseniz neme canım. Türkmen oysa falan deyip çıksa ne mi? Berde bara Gunvatar yurtlarda pidir olmak neme değil. Ayıp zat değil burada. Ağlamoğlu güne bakarım güne alem koşar giyip çıkıveriyorlar. Ana çemen öğren nemesi var ha. Hareketi var ha. Alem koşar. Şolarınki neme? Kim bu? Türkmen bayda var. Sopa haki perdivayt yon heleymiş o? Yo, baka pipirde. Bira haki perdivayt yok. Yok. Yo. Türkmen gelin sen rahat ayay diyorsun. Ya çemen öyle rahat aymana söylüp de kakamrada. Yine gürleş de düşünç nemet verdi. Rahata gel. Ne öyle düşünç. Bana olur. Ne etirinde söylünte. Şu derya, şu kenal var arada. Bana bu Zakir'in etirinde söylünte. Bular söylüyorum. Şun söyleyişiniz erti yaraşığınız. Ola ol. Yani Indonezya'dan şu kenala hat 100 kilometrine su verilecek. Mana şu kança bu ayda täze ayda şu ayın ahirlerine verilir. Bizlere de bir barsa bolacak şu. Kurak yerlerimiz yatdı. Onun üstüne bir $15,000 yerem aldım ben ona. Al ver neme. Hudaya şükür. Allah'can berse oldu al yerleri. Sizinki bu neme? Tamam sizler men nemeňizde düşüm yok da gektar diyorsunuz orada. Son bizler jüri var aytıyoruz da. Yani 2000 metremiz bizlen bir jüri bola. Tanap diýeniňizi şeýdip ölçeňiz siz. Tanap diýeniňiz. Tanapda ölçüýäs ama 2000 metr bir jüri ölçüýäs. Biz bir jüri aytýar.
Owa. Şu 1 hektara kança buğday gitýär meselen sizlenki? Men şoňa şu bir oňa bizlenki bilen uruşturup görsem kança kilo buğday gitýär meselen? Men ekrançylyk bilen neme meşgullanmadym ha, nemeçe? O bireg bilen ha gepleşýär men olam düşen ýok jüriýip diýdim. Mahmut Kerim diýip biri var. Biri oňa üstünden düşýärdi, neme garalaryň götüni ýüýeň zatdy. Şo ekrançylyk bilen meşgullanýardy. Şo bilen gürleş. Hawa ana şol adamsa. Şo birazcık başka Maňlay şey kel var. adam. Maňlay keldimi? Göreňmi? Adrak keldirek. Kelirəkmi? Solsa. Azrak olsandan iştayız. Men kan bolan o. O sen kel olma. Köp namaz okuyandırsan da sen. Onu namazlıktan kel oluyandırsan. Ava bile bak akıllı kellisinden saçlarım kaçandır o bidalaga. Yo yani lekin saçma agaran yok. Yöre sen malades görüyorsun sen öz işin bilen öz elin bilen neme pul kazanıyorsun. Ava karıların götünü yup kellesi bilen sprey palatensisini yani. Şoň üçin kel olandır o. Ben bulayda 2,5 ming tapdym men. Ava. Kurbalykdan 2,5 ming dolar tapdym bir ayda. Ana görüyorsun näyle sen malades. Bolupdy. Indi inşallah mana 3-4 günden soň bir jaý gözläp ýörün. Şu jaý alyp bilsem işim ketdirjek. Soň bir 7-8 adam aljak ýaňyna ýanyma. Ya onda bu özüm işlemesem hem soň 5-4 ming ayda gelip durjakdy. Sonra bir nemeden indi bir aýtýarlar da bir adrak haly ýene şunda da pul bolsa ýaman köp gerek bolýar ekan bäde bir iş etjek bolsam bir ýaman pulum köp gitjek bolýar. İldeşte siz neme oğlum nemesini oğlunun nemesini videosunu gördünüz mü TikTok'ta? Gözün aydın deyip neme deyip canadın ha ona. Kıyızın geliptir ahvallarım sorama İstanbul'a. Ne edip çıkıp diyor o? Oho, yine neme de geliyor. Poşadan ağırkıp palyakların adını ayırıp indi özüm geldiğine Türkmençilik diye. Türkmençilik deyip. Türkmençilik kaldı mı? Maskaraçılık oldunuz siz Polonya'da. Biriniz sırtınızı açıp utanç ayağınızı yok. Öz aranızda gürleşip bilmediniz mi? Ne mi? Sırtınızı açıp. Şu pulun nemesi de. Pul böyle şüphül şeyle oluyor. O pahir o karren ha hiç kim barın yok. Kim garry? O böyle kine metan var ha. Başka San talta çwara. Kim? Bana bu nemenin Ne? adını aytma. Taze Türkmenistan bir kanal var abi. Kim o? YouTube'da. Tez Türkmenistan kim? Nemetan men şuna atlamıyor. Köprak ana solar. Görüp oturuyor modollarda. Sapar iklim bilen neme mi? Hava sapara. Sapara. Evet öyle böyle küçük adam geliyor. Çiğsik adam saparang diye. Neme aileki Halmurat Söyün. Hava Halmurat ağa sapara böyle gözeynaklı oğlan. Allah sonra çıktı valıyor. Aşağıdan hemen bir yarım geliyor o paketlerden. Olmadı köp gelen yoklar. O erteklerden adamla iyirdi da erteklerden. Assalamualaikum Alman. Kaydan da. Waalaikumsalam. Romya'da romatma ödül neyli? Şükür da. Sağmin. Nurmurada. Men kendi vaktinde oturmayın. Devam edin. Benim işe gitmelidir de. Şu nemeden olya diysene şu goklar. Biz bir meydanda iş etmesek, meydanda bir işleri etmesek, şular yalı öz aranızda nemeye başlıyor. Yani olum bolmalı, olum geçmelidir operasyon. Men onu da karşılığım yok. Koy men erwet bolsam menim o köstümler men birinin pulunu elan olsam ya yalançılık eden olsam ya kömek alıp tamam kömek eden uzadan ellere ters nemeden olsam koy gör köstümler yani. Öz aranızda kanalında Kakamrat. Sen şu öz kanalından senden hem hayiş men Muhammed Ağa da hayiş dedikler. Kakamrat da ağa deyin. Yani yaşıl
Teredin, şu iyul ayının 10'unu AB kassaları tutmasanak illeştirmede bir çağırış edip oturuyorum men. Yani şu an biletler aňarda keyin şahynna 80 milyon, 70 milyon, 50 milyon hakikatdanam daşar urda çıkmak isleýänlerem aslında onu yeni eklen üçün çıkacak bolýa. Ýöne bir giden berge watryalar olur. Şoň üçin şolara garşy bir çağırış edip olur çünkü daşar urda gedelençe çıkmak isleýän hemmesem işlemene çıkacak bolýa. Yani ýurdun içinde ýagdaý gowy bolmadan çıkacak bolýa. Hiç kimin keyfinden çıkanok. Şolara yani kötünmejek bol pasameter kötünmek ýoluna girýärler şu wagt. Ondan gidelim danim şu ýurdun içindäki AB kassalary bunu ähli biledin bahasy asly ýalňyşmasam 20 milyon töwerek 4000 manat töwerek. Al oğlum bankın kursundan ýokary bolýar aslında hersin $1000 ýokary bolýar. Ýöne barny şol garawalar bahasyndan $200 töwerek bolsun. Näme tukmasaň içinde adamlar aýlygyny dollarda alan manatda alýar. Ýöne diýany ýok şol 4000 manat neri, 12 min, 15 min, 18 min manat neri. Ya biz Yani düşündük 80 sen aydın milyon zaten. tolpan bile. Eşitdik sen aydın Ava, zaten. Indi men öz baramdaydın, men arka düýüjini bilemem. Men siyasetden çekildim. Ýöne men kanalım açık hemmäňize. Sen video edip yaz, men öz kanalımda uğratma original videoňu. Men öz kanalımda goýaýyn. Atak men özüm çıkıp bunu et diýip aýtjak nemem ýok. Men çekildim sizden. Hemmäňizde başlan. Ha. Doğrudur. Çekilmeňize sebäp näme boldy? O arada da bir nime öz aramyzda gepleşsek gowy bolardy. Ýöne her näme bolanydy, essek watan üçin edýäs. Biziň gadyrymyzyň ýoklugy nämeden diýsene, biz muğd edýäs şu zatlar watan üçin. Muğd edýäs. Ýani adamlara şu haklaryny, hukuklaryny düşündirdik. Aslında şolardan pul berseňiz men size düşündirjek ýalak gurruna girmedik-de, oňam gadyry ýok şoň üçin. Hani birazcık adamlar jany ýantady, pul bersedi, şo şeýdip öwrensedi, onda belki gadyr bolardy bu zatlaryň. Ýöne biz onu etmedik-de, muğd etdik-de, oňam gadyry ýok hakykatdanam. Birazcık watan üçin diýildi danim garşylykly edildi. Indi şol ortada da biziň öýümizde çağalamyzda urajan pullarymyz hemme kişiň dilinde. Bolmana men yani bir elle garpy tutturanok ki ya işlemeli bolýan ya da şol iş etmeli bolýan. Yeri gelende kömek almaly bolýan. Şoň üçin menem soňky döwürler öz maşgalamyň aradasynda köprek işleýän kän şoň üçin elim degenok. Ýöne şol AB kassalardaky nemeler Men şu ýola çykanda diýik bahalar. Men şu ýola çykanda adamlar näle bilerim kädijek bolýan. Bu Muhammed. Men Hudaýa şükür Hudaýa ma özü berdim diýip bersin. Beren pulun normalny ma. Men birinin puluna zarar derdim. Bu ýola çykanda men öz üçin çykdym. Özüm üçin. Sebäbi meni ejim kakam nemesine gidende o dünýäde. Şoň nemesine soňky bermeli bir borcumy olar ma nemetdiler. Terk etdiler da düşündüňmi? Gadagan etdiler. Şo zatlary var, mahrum etdiler, lişaýat etdiler meni. Şoň üçin men çykdym bu zatlar. Halk düşünsün, halka men şo zatlar aýdyp başlandy. Sizi näde izleýär, zat edeni aýdyp başlandy. Olur öz başgaça düşündi. Indi düşünüversinler. Men işim ýok siz bilen başla. Muhammed. Men bir prezident bolaýyn diýip nemem ýok. Men ambisiýam ýok. Neme deyin diýelim, zat ýok. Etseler. Näme menden çykjak zady aýtdym. Indi bularyň öz işleri. Näme etmeli? Men toňsy YouTube kanalymda aýtdym näme etmelidigini. Sizin aýdan ýollaryň men goşulyp bilemek sebäbi bu ýol bara ýanglış ýol diýip hasap edýän. Nur Muhammed. Parahatçılık yol bilen siz hiç zat alıp bilmeýiňiz. 94-nji ýylda Aşgabatda bütün Aşgabat kaldı, ýaşly, juwanlar. Muňa bara şahitlerim, sen Şweýçarda baranda bir adam bardy. Sen şo bilen duşmanyň, sen oňa barada aýtmadylar sen. Şo taýda oňurgasyny döwdiler 3 gezek. 3 gezek operasiýa etdi. Şo taýda 94-nji ýylda bolup gaýdan adam şo. Men şonda gördüm. Men özüm şo wagtda baş prokuraturasynyň kömekçisi bolup işledim. Şo adamlar näde ezenlerde men ofitsial ştatda işlemedim. Şonda men gördüm. Parahatçılık ýolu bilen işsat kazanyp bolmuşum. Siz ýanglış ýoly adamlary bara uru diýiňiz. Şoň üçin men sana işsat diýmek,
Sen çıkış etsen, bana video yazıp uğratsan, ben öz kanalımda koyayım. Tapağı yok, men kanalım demokratичный. Любой kim nemetçe çıkış edecek olsa, men kanalıma videosunu uğra diye, nemesin razıçılığını veriye, koyma. И всё, men koyayım. Kalan öz işleriniz. Вот так. Yani men fikrimçe. Parakatçılık yolu teret şunşin ettik ağam biz. Teret parakatçılık yolu şunşin ettik. Обычный bir bilen birinin öýüne baranda da ilki kapıdan girýänsiňa, ilki düşünmediğinden bağ bolsa barıp kapysyny kakýansyňa, ýani gönümeli akyn olsundan ýa-da çerdakdan, kryşadan giren ok. İlki kapydan kakaly şu hökümetiň diýdik. Обычный kapydan girip göreli, salam bereli, şu hökümetiň ýalňyşlaryny aýdyp göreli, düdedýämi, edýämi, eden okmy. Şonu etmän gönümel beýlek ýola geçseň, yani onu olur sen neme berýän, asnawanya berýän. Siz öňünden prioritetleri koymapsınız. Öňünden siz dost dip görýäňiz olar. Olar sizi ezýärler, olar sizi uneme diýençeler. Siz onu kapysynan barýaňyz. Görýäňmi? Yo, teret biz şu bilýär şoň etmejegini, ýöne şonu da halka görkezmek gerekdi. Şol kanun, konstitusiýa esasyna ýörep, hakyny, hukukyny talap etmäni uğradyp, men konstitusiýanyň hukuk maddalaryny oturup düşündirdim adamlara. Ha şu madda şunu diýär, bu madda bunu diýär diýip, benim YouTube kanalymda. Ýöne soň biz şonu näme etdik? Ele men prezidentligiňe dalaşgarlygam şoň üçin etdim ben. Diýerler prezident boldy. Yo, oň üçin däl. Abyşny gapydan girme üçin. Gapydan girip gördüm men sizi prezidentligiňe dalaşgarlyga da goýdum, siz kabul etmediňiz. Diýmek siz özüňiz bir kanun iş edip bir kanun ýoly iteklediňiz diýip bilýär. Türkün bu işini ähli gutorjak, sutda utorjakmy, kadiýetde utorjakmy? Halkara futlar goşuljakmy? Şo wagt bizler özüňiz asnawanya gerek. Biz bulary prezident dalaşgarlygyna metdik. Biz bulary kanun ýoly bilen siýasy parti açjak dik gördüm, Murat Düşenow'u bastyňyz. Biz bulary kanun hukuklaryny öwretdik. Siziň olan ýalňyşlyklaryny, gödök bozulmalaryny görüň berdik. Özüňiz düzetdiňizmi? Ýok. Düzetdilermi şuna çendi? Hiç sat düzetmediler. Nur Muhammed, siz sirke dörettiniz. Prezident dalaşgarçylygy. Nersi? Türkmenistan'da ulakon sirk oldu. Sizin berde küçük sirk ettiniz. Siz şu faktiçki şoları var kanun esasında olur eden zatlar kanunlaştırdınız. Hatta men aydanda, dinle, men aydanda barın şu neme seçme, barın şu neme wybyrlary. Ýöne serdarı vermem, başka verin diýende siz özüňiz berde wybir özüňiz mene prezident boljak da, mene prezident boljak da diýip başladyňız. Ine sizi alıp oturan nemeleriň siz her eden adamlarınız var ha, şöyle puç oluyor. Yine sen çağrışı ediyorsun hiç kim barmıyor şu tayda Türkmenistan. Yok. Ben sana bir zaten diyeyim. Daha sen ayağım şu plakat öyle çıksalar var ha. Plakat öyle çıksa hiç kim barmıyor şu an koldak vermiyor Türkmenistan. Sebebi var ha, siz öňünden diskreditiýet ettiniz özleriniz. Diskreditasiýa. Eger agzy bir olup yapışsaňyz var bu zatlary var. Hökümet bilen urşmagy var ha, hemmesine iş yeterdi. Ýöne siz özüňiz hem bileňiz näme taktikan strategiýasyny. Dost hökümine görüp başladyňyz siz. Dost hökümine başlasaňyz, olar sizi düşman hökümine görüp maňlaýyňyzdan dubinka berýärler. Siz olary çörek bilen barýaňyz, "Ho, ağamjan, bükülüp eňelip şu neme konstitusiýany boýunça ýaşaň diýip, olar size kakkoy konstitusiýa diýip maňlaýyňyzdan berýär. Çağlaryňyz nemede çykmanyny iptal edýär. Ine sen näçe ýyldan bäri ýörsüň nemede? Daşy ýurtda. Näçe ýyldan bäri çağlaryň görmek? Toy ýoly geçmeli, urşmaly bolsa urşar, dubil kalaşmaly bolsa dubil kalaşar, mesele ýok ha. 30 ýyldan bäri paragatçylyk ýok. Meni kilwer göreşýän, men 30 ýylyny bilem, o men ne ödüm bilýär, şu görüş başlanma 2 ýylmyky. Sonra senden soňky gelenler menem 2 ýyldan bäri diýip başlaýdy. Men öňkelerim habarym ýok diýip aýdýar. Biz şu bayram nemämiz, gordusymyz, gedemsizligimiz. Ýadymdan çykmaka ýan kaydanyňa da bir jogap bereň, siz diýdiňiz şonu legalizasiýa etdiňiz diýenýärle çek bolýanda, anne şolaryň bir kanun nemetini bir legalizasiýa edipmişirler. Hamana meniň durunny, men legalizasiýa eden bolsadym şeýle bolardy. Meni ýa-da Murat Kurbanow ýa-da Gelkäriýew ýa-da Ahmet Rahmanow daşyndan 4 adam gatnaşdy dogry dämi? Şolaryň birini registrasiýa eden bolsady we ola mutulan bolsady, şonu diýip bilýän agam sen şu sözüňi. Bir tagam ol registrasiýa almady,
biz baro diýsegem, ýogo diýsegem, şo hökümet serowny prezident bolýardy, bolan okdumy? Bolýar da, ha, näme siz bunu bilen ýokmy, çağamy siz şunu bilmeýär. Ya bileňizmi şu zatları? Bileňiz bir normal yol önleme dip şonu pakray международный общественности görkezip bilediňiz. Ine şonça adam Serdar Berdimuhamedow garşylyk çykdy diýip. Все равно один çort şonu goýardylar. Sen bilediň şonu sen. Administrativный rejim. Ýöne siz az edeniz işleriniz действительно клоунада. Biri yazıyor öz saydında ya всенародный избранный президент Türkmenistan'a. Gülüp öldüm bile. Dedim ne bolda ya dedim. Kellesi gidip dur o 50 yaşdan soň nemede 60'ına yerinde kellesi gidip dur. Arkaya diye prezident Türkmenistan'a diye. Sizin aydanıňyzdan gelişikdir. Sen diýen legalizasiýa etdiň diýen. Legalizasiýa etmek meni Türkmenistan hökümeti şol saýlawa goşmaly. Ondan Nur Muhammed Annaýew 1% aldy diýip meni çumam çykardygyň görmeli. Ana şonda sen legalizasiýa etdiň diýip bilýän. Meni asa almada, goşmada. Goşmada. Dinle. Seni goşar ýaly sen neme избирательный nemeni geçdiňmi? Kampaniýany geçdiňmi? Ming adam gol saylatdyňmy? Gol çekişdiňmi sen Nur Muhammed Annaýewy goýundy? Men legalizasiýa etdirýän, onu öýräýäňi özüň sen konstitusiýany okap berdiň ha sen adamlara, konstitusiýany okap ber. Sen konstitusiýa boýunça neme diýme, действие edýärmelek anda. Adamları düşündirip oturan. Sen konstitusiýa adamları öýredip oturýarsyň, özüň konstitusiýada kelläň çykışmy başla. Bolýar da men ilki bilen meniň ýazan hatyma jogap bermeli, iň olmany olur. Ona etmediler ha olur. Men Türkmenistanyň Merkez Saýlaw Komitetine şo haty uğratdym. Berlindäki ilçihana da uğratdym. Jogap bermeli kenlerden iň olmany. Sen şu taýda şu dokumentleriň gitmen okuyup. Şu dokumentlerini nemi yazıp nemi kako zakaznoy poçta bilen uğratdyňmy? Görkezdiňmi adamlara? Zakaznoy poçta bilen uğratdym hawo. Ony Muhammed Beyjem onu seni registrasiýa etmedik bolsa näde sen hakyň var şo zatlary goýma özüň. Edet. Na wybory. Election. Şo da onsoň men nädip müň adam çöpläýin onsoň. Men nädip çöpläýin. Bu dolar diýmeler, sen şu zatlaryň kem şolar diýmeler. Bole sen o taýda çöpläp bilmeseň, Turkiýada çöpläp bilerdiň müň adam. Sen derneň başga. Ýok, çekläp bolan okowa, ama sen onu ýalan satdyrýan adyň familiýasyny ýazmala olur. O dernege kaýt bolanlaryny ulugo etdiler, ana bir kimlikden näde siz görüşjek bolýaňyz öz adyn familiýasyny goýmagy bolsa. Onu bir üstümde ýapylama janagam adamlaryň gorkusyny adamlar ýoly bilen gitmeli bolýar da. Esi adyn familiýasyny goýmajak bolsa. Adamlar gorkum bolsa bir günakarlyk gidip oturýarsyňyz ýöne goşulan okda adyn ýalan berýär. Men sizi günakarlamak, Nur Muhammed. Men sen günakarlamak, men sizi aýdyn oýnatgy bolmaň diýen. Bir çıkalga gözleyat ağam oynatky bolýan ýaly görnýändir saňa bir çıkalga gözleyat ağam. Bolmanam diňe hereketde ka adamdy ýalňyşlygam bolar. Hereketde çünkü her gün bir zat etjek bolýar. Zato bir hereketde. Hiç zat etmän oturan adamdan sen ýalňyşlyk tapy bilmerdiň ha. Bir da sesin çykarmandyk oturan adamdan ýalňyşlygam tapmarsyň adyna beşitmerdiň bilmerdiň hem. Han bara ýaly adamlar wagtynda çykyp soňam ýitip garajykda oturan sesin çykarma. Han ady tutýanmam şolaň. Plan ettin diýen wam şolary. Ýok. Bizden hem şu diýelim çünkü biz dol bir zat etjek bolýar şonun. Ay onu akylly, onu Türkmen halkam akylly, hem şu diýdi. Sen düşün, ine men Amerikanyň baý oglary bilen Amerikanyň baý oglary bilen neme söhbetleşip geçýän türkmenler, Orsiýadyň baý oglary bilen söhbetleşip geçýän. Olar işemeden olar, sen işedýän, ol men diýändem işemeden o tür. Men akberden gıýbat bolýar. Просто... Я олар айде кому вкладывать те, да? Ахмат Гурманович, кому вкладывать те? Это же голь перекатный, да? Шолар поставишь те, олар birinci oğurlar diye. Az kömege yola çıkanlar. Birinci oğurlar, олар var yurdu östürmek aladası diye yok diye. Олар var birinci tağlamak aladası var diye. Yine sen misal al, 1917 yılda власти geldi, Novikov tip bir поставщик его императорского двора мебельді. Шо революционерлар көмөк еді. Бірінші нәме боле, революционер келіп, оны талиялы. Сава Морозов нәме боле, оны талиялы. Sizlerin şöyle iskeri otayım. Nur Muhammed. Bağışla şu zatlar aydı. Siz öz aranızda var ha, siz birbiriniz yazıp başlasanız, hapis edip başlasanız, kim size yine ne? Sen iyi bir eştim Kakımrat birini yazı edip.
Kakımra çıkıp yüzü tartpa taşlıyor. Kakamratı Şöyle değil. Ekranla. şöyle Seret, deme geldi. seni ekranla ya da sen öýüňde başga hilek ekranla başga hilek adam mı sen misal üçin. Näme üçin Bolýar zapçyda mı? sen gorkma. Men Sen näme zaten üçin zapçydan gorkma. Sen misal üçin bir ideologiýaň ýygyny ýürýän adam, dogrymy? Bir Я, ideologiýaň ýygyny ýürýän это adam. непорядочно, Yok, понимаешь, ağam, своего, dur. неме записывать своего коллегу. Sen Niye, öz yanında niye? oturup onu записывать, это непорядочно, понимаешь? Size bir daha edenmi? Size bir daha Oo. edenmi? Şu wagt gelýän zadyny şu wagt etjekdi. Men päskel berdim şu wagt. Şu wagt Da etjekdi. özünüz düşünün. Canagam. Sen Polşada yaşaýan. Ya boş ver agam olur ya. Kim o öz araňdaky, däl o men aramdaky bolman. Soň men zapis edip şonu delil hukmuny özüme alyp koydum. Şu wagt gelýän bolun ha, men şu wagt şol bolany etme şu zatlar dip o zapisem şu zapiste de şu etme şu zatlar. Näme üçin etjek? Ay maňa dokument bermedi. Sen dokument üçin çykdyňmy diýdim. Ha o men dokument üçin çykdym denýala getdi. Maňa dokument berse men nidi etmem çykarjak geldi. Ana, şu zapis erwet zapismi? Erwet bolsa oň üçin erwet. Ha o erwet çünkü bu ýola bir dokument üçin ýatyrmy üçin çykmadyk. Ol şonu ýetdi etdi o taýda. Näme üçin ekranda odan gürläp arka ýüzde başga hil gürleýärler adamlar. Ya barıp düşünsün yalnız bir şäherde Yani ýaşaýan. ne düşüneceğim abi yani? Ne düşüneceğim bu Ali şeriketi ay bir Helsinki'ni yere sokacak. Ay şunu yere sokacak. Ali Şerif var, mошенник. мошенник, barıp yatan mошенник, больной. O sen Ali Onu Şerif. vardı Hemmesinden pul görüm. sorat ne? Bayramam aýtdym ha, bayram neme? Öňki efirde menden pul sorat dip. O просто ходячий действительно neme? Mошенник. Başka da bir adamlardan ama Yöne Amerika'dan da. Kerim Bey'le däle, Kerim bir kowu düşündürsen düşünýär ha o. Kerim normal oğlan. Sen çanaň aklay agamcan. Siz şoň üçin men şu wagtny özlerini wara serbest bıraktım. Özlerini barnyň gürleýän şeýdem tanatynlar diýdim däni. Şu çenni o bir hekaýa wara bir gelin var diye yaşmaklı gelin diye kän gürleyen ok diye gürle ejesem aýdypdyr bilýän eken ýagdaýyny şu gyýdym gürletmen yaşmagyny açmasyn diye. Baran ýerine de soň ahyrdan bir gün muňa ýalyk ýapdylar diye aşaýyn yaşmagyny diýip agdyny açyp o bu diye bulawluň öle inni kolun bulawluň ölüp diye inni kolun bolsa da ýapjakmy ýalyk diýipdir da on senin iň agdyny ýapyp oturaýsana yaşmagyny açmaýsana diýipdirler. Şol ýaly bolar. Sen bular tanaň ok. Biz bulary şunu çenni halkyň arasynda azajyk awraýwa bolsa biz şolary akyl berip gezdik. Inni biz berem yok. Inni teret şolaň öz ýüzlerini, hakiki ýüzlerini teredin tanan şolaň. Teret hakiki özlerini batyrýar bize näme o? Yani o adamlara tanatyn, bilsin. Hakiki derejesini bilsinler, öz derejesini. Yani şunu çenni ol senin meniň beren akyllarym bilen gelen adamlar inni öz başlaryna garlylar. Öz başlaryna ina şolar ýaly iş edýärler. O etsinler, bir de bizim çekinýän adam yok, benim arada aýjan zatları tutnamasy bilen gelsinler, aýjan zatlar bilen, hani dekont koýýasyn, dekontu da farşywy dip gürläpdir bu velosiped. Bu Ali ço diýelişe jaň edenne gaptaňda gürleme diýsene velosipede dip jaň edýärdi, pastaýanla. Ya bu ülküň hakyny gözlän bolýar. Çünkü düşmanlar, onun düşmany meniň hem düşmanım dip şu wagt terk edilýär ol. Tupoy, wagtyň iň köp askar biladeden Ali ço diýelişi. Velosiped dip. Bu velosiped ne bolany näme bolýar? Bu saňa örek bolýar. Sen minýän, oňa örek bolýar, o minýär. Bunun Ali çok minň oturýar o velosipede. Özüni velosiped edip görkezýär. Ya maňa näme o başlarak gitdim näinden soň olar bolmady bir de gyzykly däl agam. Meniň etjek bolýanym iýulyň onunaky çağırışda adamlar çağırýanyň täýi. Biz şuňa çeni yerlikli bir çağırış etmedigem. Etdikmi şuňa çen Türkmenistanyň içinde bir daha etmedi var. Näçe çağırış edildi, döwete döwürde. Näçe çağırış edildi. İş zaten. Onu agdy birlik bilen edilmedi. Şoň üçin men sen kanalyňa geçip şonu aýdyp otur. Senem etdi. O wagtda DVT'den öňe çykan hereket ýokdy. DVT'ň bar agzalar 2000'den 3000'den gowrak agzalar bardy. Ondan hemmesi DVT diýip ýörýärler. Türkmenistanyň hökümeti titretdi Türkmenistanyň hökümetini. 2 tane kanal açdylar ýanynda babasy. Dutar at futляра diye i вечерняя шхават. DVT'ni постоянно çüredip oturar ýa. DVT'ň çatynda как минимум 10 sany neme MHM'şnikli oturdy.
Biz giden Bilýän, soň debateden näme bolup kaldy? Gördüňe? Biz çağırdık, näçe çağırış etdik zaten. Bolýa menki aýtmak, Ya men sen, şu wagt sen adam aytmak, sen şekilde zapis watan üçin, etmek. halk üçin. Owa, sen Evet, zapis vatan için, halk edýän, için. ma uğra diýen, men goýýan. Atak men özüm bir çağırış diýen zat ýok mende. Bağışla. Oldu men video näme uğradyryn size çekip Owa. bir 3 minutluk, 4 minutluk şol çağırışa Nemeden? Nemeden? Telegramdan uğrat işte. Men goýýan kanal. Bolýa. Kapagy ýok ma. Men platforma näme, YouTube kanalym näme, demokratik platforma. Her hili мнение bolup bilerler. Поэтому olar näme diýen. Ýöne çisti öz näme suradyň biz muziki biz niço şu kanal bloklamasyny üçin. Yo, Falan. Yüzüm kamerada Owa. yüzüm bilen bile. Owa. No, avtorski Bolýa. näme bolmasyn da prava, muzika zat gerekdir. Yo, o düşnükli o Tağam Türkmenistan'ın televizyonundan bir zat kesip yelmedin sırada olur afterski neme strike uru diyorlar. O düşnükli. Mende поэтому näçe ýyldan bäri men İki tane- kanalym dur. Потому что чисто yüzüm и всё без muziki biz niço. Şoň üçin men kanalym bilen aklar. Menkem iki strike aldı bir aldı. Şoň üçin menem goýam okşo vatan hawarlaryna şahsyk çekip TikTok'una näçe vatan hawarlarynyň videolaryny goýýar. Oňa hiç strike ýok bir de wa. O hökümet gollaýanyň tutnamasy. Olaýam arkasynda durun. Ha men soňky bir aýyň içinde iki tane türkmençilik kanalym ýapdylar. İki tane aktivni kanalym ýapdylar. Strike bilen. Men öyle nemem ýok, keselim ýok, kanal. Men goýýan çykyş edýän, aýyrsalar başgasyna goýýan kanal. Men video goýamak içerde. Video zatlary görseňiz. Owa. Bolýa, borun şonu aýtjakdym. Sag bolun. Nuraga. Aha. Ha. Hali dostlarım tanamapsınız da men o yerden gepleşerim dedi bilen. Maksat içinizde yine de ön kakşam gördüm ben bir sanıklar otyra. Olaram tanabam de. Bilen ok karakter bilen özgür ýas, bilen tejribe gadan ýas, bilen Oğlan tanamıyorsunuz hali. Oğlanı onçoluk tanağınız yok. %30 alarsınız siz yanınızda şu vakta. Men %99 alıp otyrum. Oğlanı. Son bir gepleşerdi. Ona men de %100 tanak koyun da. Bolýa. O ýan adam Bolýa. hökümet tarapdan geplap otyr, ol bilýärm men ona. Yok, Tağam öwelliğine sen şular ýal maslahat berýän, daşyndan görnüşi ýal maslahat berýän, sen ýaly başga da maslahat berýänçiler bady. Hatda şu Ali Çodilyan oğlun ýüzü ýeňsesinde däl meniň öýüme gelenne maňa maslahat beren adamlar jaň etmesini goýdy. Şoňa men kananyna mokdy. Daşy şowa da aýtdylar şonu. Men bilýän aga, ýöne men de şeýle bir zat bar. Bolýa, men maksadyma okkunly, men ideologiýamyň ýygyna ýörýän şoň üçin şoňa şowa gerekmi şonu ulanýan menen. Zato protest ettirdim, zato protestleri çıkarttım, zato görüştürdüm menem ulanyp. Näme bolmanam çıkar hawa buun kun yalanlar. Men oňa git pul kardarlanyp, soňam gaçyp berdidim may. Men oňa ýalňyşlyk göberdidim may. Özüniň aýagyna pak boldy. Futbol kölen krasovka goýup gidipdir ha. Ha? Futbolka bilen krasovka goýup gidipdir ha. Gant futbolka krasovka. Dağlı onu 44. rad nereye ya maňa olany krasovka musorda ýatanlar da men näme bilen krasovkasyny. Ya on gurus bilen men guram barmy da maňa bolany on berýän zady o gaýy bir Hudaý. Şonam gurune diýämiş menne. Gant futbolka, Lacoste mı näme ýere futbolka sanat berdik. Ay Allah canım, ay Allah canım. Çok ağırlı günü. Polşada ikinci el magazinler var bir yerde bilýän bolsaňyz bilem ok Angliýada da hatda da bardyr Ýewropaň köp ýerinde bar eken. Ulollan eşikleri satýanlary. Bizde Chelsea shop diýildi. Owa. Ana şoňa bar ýan bolýan şo taýda da her hil marka var. Her hil marka ödem geýerli ba eşikler satylýar şo taýda. Onu etjek bolsaň şo taýda kileler satylýar adam. Kilesine ýalňyşmy Kaç yolum var? $5 mı? $6. Borun ya şey tavul oturum meni işe öğrenmedim. Var sağ ol. Tamam. Gözüm çıkayım mı çıkarayım mı? Ya çıkyan. Öğretmen sen oturayım pembesine akıl öğreniyor gene oturup. Ne mesela
İstihbarat çekin ne öğreteceğim. Yok, Bakıdan öğrendin mi? He? Bu bakı benim şagirdim oluyor aslında. Vaptır. Hemmesinin var, hemmesinin Türkmenlerin öne çıkanların yanında oturuyorsun. Kime işleyensin? Arap yurtlarına işleyen mi? CIA'ya işleyen mi? Orsalara mı? Kimlere işleyen öğreteceğim? Araplara varmıyor. Ya kim sen Ben özüm demesi? Çin işletiyorum. Ben özüm Çin işletiyorum. Özünçe, yakla özünçe belli olmaz mı lan? Hem Afgan Türkmenlerin sayesinde girmeyeler. Sen hem yerde var, söyleme. Bu falanın iyisi geliyor hükümetin iyisi bundan falan deyip. Hem misin? Ben oyladım menkine gur geliyen bu kadip. Şu inin okuğunu so... Gepinden anlasanız oluyordu bu zatları. Bir güne o yerde bir gep aytsak, bir yanına bir gep aytsa, mene bana bunu size Nura bir gep aytdı da. Şu gepler hem men kellemde duruyor. Erte başka yere başka bir eğer bir kağıtçık posta men o yerden aytıp veriyor Nura. Şol ora başka WhatsApp'tan camek gönde bana böyle yalan aytıyorsun deyip birden aytıyor Nura. Öyle o yana aytıp geçendir ha. Ben aytıyorum oradan bana. Ey sen Gamış Köprü'nün teyinde su geçirenlerin kimden eken sen? Senden şüphelenmeli. Öğretcan. Ben seni tanımanıyorum eken. Sen indi sen biliyen. Заходите Enecan, как ваши дела? Нормально, спасибо. Şirari geldin mi? Selamun aleyküm. Aleyküm selam yaşım. Neyle kovmuşsunuz? Evet. Haydi var o. Biraz dinleyin deyip geldim. Kovgurunlar gidiyor. Ey ne hemen. Prikoldur da. Biz ne Türkmenler bir yüz gülü otursun. Oturayım, zahir oturamız kovuyoruz. Yine taze istihbaratçını taptık dinlenemeni. Evet canı. Görüyor musun? Yok, sen ağzından sıktırdın Öğretcan. Ne bilmem kaldım seninle uğrab özelden ne şimdi ne mi izni durmak aslında ben şigepli aytacaklardım Nura adamlar yan ayttım bildirdim ayttım birine yerinde gördüm olanlar onzu dine ne yapıyorlar başka yerde deyip iki yerde gepler yapıyorlar diye batında indi hemmesi bunlar Kerim'den mi kakarlanıyorlar? Ey dedi ne mi bir Kerim bir yaş olan yani istat düşünmüyor siyasetten. Yo düşün. Kerim katı o düşün ya. Oysa Kerim çıksa da o. Ben ayda gece videosunu uğrattım size. Geç oldu göre ben saat 1'lerde ben 12'den sonra erimden dinledim onda. O toştu benim fikrimdeki yalda ben o Kerim'e önlerim bir yıl bundan önce devam ediyordum bunu Kerim. İndi aklına geliptir. Geç olsa yan böyle. Ey. Bir de alakalar ne çıkar bu? Ne taşıyor çıkıyor başka. Doğru. Her gün özüyor. Ya adam olmuşmaya yanında bunların yaşlı. Adam olmuzdurmayalardı. Hem bugün de çelin ne açsa nasıl gelip gidendir yanlarına da hem mesela bunlardan iyi de o ne diyorlar da bilemem. Ne mi diyorlar ne mi koyuyorlar. Her vaktin öz nemesi oluyor da bu yaşlıkta yaşlık ediyorlar. Son nemet как ömür. Yaşın bir çenende geçen son bir aklın geliyor, akıl huşun geliyor. Yani kavir efeklerin akıl huşu gelmezdir. Murada var. Yaşı 60'a yakın mı 50'e yakın mı? O gel hasap var. Şeyli sen beni razbork edelim. O çağlar aytmıyor mu kavga bre? Kalk utanmıyor mu sen çağdı? Çağlarla denk dur. Türkiye'ne iler geçti adam ama. 3 günden beri. Kurban bayramı her hacağını çok bakıyor. Şunun için Kerim'in bari yaş oğlan. Bir yaşı bir çenden geçen son birazcık akıl hoş gelir zaten. O zaman başka zatlar oylap başlarlar, bu gepler başlarlar. Falan diyor ya. Bizim ağarkıyla anlayıfım şöyle. Başına varanda başkaça değil, hazır başkaça görüp değil. Hele vakt geçe ondan başka olup başlıyor. Oğlum haydi neymiş etse şu etsinler deyip başlıyorlar. Başlar yine görürsün vakt yerin sonra.
Merhaba deyip kim geldi? Korrupsiya qarindaşlar kandaysan diye. Sanı ne? Kandaysız diyor. Ha, göreyim mi? Kandaysan deyse bu значит neme de? Çerçöden de o, levaptan da o. Kanday sizlik kepliler. Levapçılığı sizlik kepliler. Bu Kandaysan. aslında ortaca yaşlı size kandaysanlar daha sözler sizin de. Ova. Urgençe gürleme istedi o yan başarmadı. O onun başarmadı o. Evet. Daşaguz. Daşaguz. Taşavuz. Taş Oğuz. Taşavuzda kandaysan deyip aytmıyor. Canlı mısan diye. Canlı mısın ha? Canlı mısın? Canlı mı? Ova. Canlı sakrasyon canlı mı sen diyen de? Boldum sazdan ben diye. Gitsen ey sen boldum sazçılar bolup bilmeyen olur var ha. Ne ben. Boldum sazlar var şey. Hiç sokulmayalar. Bir nefini görmese hiç barmayalar. Boldum sazlar. Ya guvadaklı. Boldum sazlar. Ova. Hiç bir taş havuzundan köp çıkan yok sınavlara. Bir marı leva Aşkabat'tanım yok. Bir iki tane oğlum var Aşkabat'ta. Sebebi de aşuz xanı gören yurt. Bilirler ha, devlet näli bolmalydygyny. Bular öňünden aňarsyndan ganda gelip otyr. Näme bir kimden kim zatla çykýarmy diýip. Şoň üçin. Serdaryny Ahun beyimiz görýän ha müfti beyimizi. Hiç kaçan bir falan diýip aýtmy prezident tarapdary Berdimuhammed. Allah Taala'dan başlaýar. Allah Taala bilen gutarýar. Düşünmeýän galýan. Näme bilen başlan, näme bilen gutarany. Ýöne şu aktivistleriň ýanynda bolansoň, o aktivist hasaplanýar, düşünýärmi? Serdar Hoca nefes. Şeyle akıllı da. O gün neme Safar geldi vardı. Safar Cemşid'i bilyen ha. Sonunda gepleşip oturduk. O sonra neme Serdar geldi. Serdar geldi gepledi. Metin sen düşündün mü dedim da neme Safar geldi. O çisti taşavuz kiçovolu gitti. Balık yağlı yüzük gitti dedim da. Hiç kimin gönlüne değmeyen geçti da o. Allah Teala'nın başladı, Allah Teala'nın kurtardı. Zulüm, zalim deyip başladı. Yöne. Onu müftü edecek onu Serdar abi. O hakiki müftü olup bile. Az Berdimuhammedovlar samsık olmasalar, şunu gelip Serdar, sen bana sakkalığım layık eken şunu. Şu ara, Kur'an'ı var ha, şu Berdimuhammedovlar ya düzü deyip çıkıyor da, Berdimuhammedovlar layık edip çıkıyor. Özüm açıkçısını şu önüne koyuyor da başlıyor. Tövbe estağfurullah. Doğru gayet. Serdarçılık da, hoca nefestir da. Prikol oğlum. Gara söylenir ha. Bırzatlar diyelim çekiyor. Daşoğuz halkı bulçuluk için dören millet. Daşoğuz'dan çıktı mı kadın Kurban Mehmet Serdar? Cüneyt Han deyip adalan. 38. yılı çelli adamla orası görüşüp çıkan. Sizin o Nurverdi Han diyeniz, Palangül Cemal Han diyeniz olur var ya kolaboranti, satrudniçistoy dedi Orsla bilen. O da kansa gidişin Daşoğuz'un ilinden çıkan şu. Devlet adam için. Yöne adamları var ha. Deme, siz öz nemeleriniz, kahramanlarınız tanımayanız ekensiz. Nirdaki yok kolaborantları siz bizim nememiz, kanallarımız deyip neme diye tanıyanız. O bir Kadir Gımmat deyip adı, yanında var mı neme? Şerali. Kadir Gımmat deyip. Kara Dur Sultan'ın efirinde 600 adam gelip poddeşke dedi. Falan kara. Dün Dur Sultan'ın efirinin bana bir parçamını uğrattı. Gün ayda otur. Gerek olsa ben sana uğradım. Biz iştahat edip bilmeyiz dedi. Bizden izine bir karışmayın dedi. Ondan sen svoloç ne çıkıp otursun bir adamların kellesini karıştırıp otursun. Evet. Sen insan hukuklu neme, insan koruyucu adın var. Şu neme Farhat neme düşündü. Farhat düşündü. Hani Kadir Gımmat şurada nerede Kadir Gımmat o pituh nerede sen? 600 tane adamla $2'dan yığdandı. Farhat advokat tapılardı eyyam. Şunu etmediler ha. Biz ne edip biliyoruz?
Biz onun dokümentinden bir yakında aldık, taptık onu, Farhad'ın. Adını tanımıyor. Sen Dur Sultan düşündün, sen Dur Sultan deyip hiç kim tanımıyordu. Duse deyip tanıyordu. Sen adın, familyanı bilmedik biz. Yönümüz çıkardık ha. Hiç kim bara, hiç kim Farhad için alada etmedi. Koyun semerdiren yağı semerttiler. Hem uğrattılar şunu. Türkmenistan'ı. Yalan. Gayta izinden advokatı deyip pul yığınam oldu. Bu aydanlarınıza Kerim'em kovzatla edip geçti. Bilema, gayta izinden hani Samskva bir yeri Fransa'da. Deme Türk'te deme diyor diye. Hem pul yığınam oldu advokatlar. Elektronlu prezident mi? Ova. Ya bro aydın men bular var ya seyrediyen da. Ben önden aydıp gelen bunların böyleliğini. Bunların böyleliğini önden aydıp gelen de bunlar yeniden benim üstüme size öyle düşünüyorsunuz sizin üstünüze onun üstüne bunun üstüne topluyorlar. İlk özünüz onarında. Doğru mu ya? 600 adam efirinde oturuptu karanlığı dinlep karak. Sizin efirinizde 20 adam. Menki 20 adam olsun yöne menki var ha. Kaç tane akıllı adamlar. Çileyen mi? Hey, utanmayarım böyle Dur Sultan ettin mi diye. Ben onu utançlı. Siz benden soramayın. Dur Sultan'ın yanında yören adamlardan sonra. Ben Dur Sultan lişte yüzme yüz görüşen adam değil. Bu telefonda görüşedik. Ha? Kerim biliyormuş ya şu Kerim biliyormuş. Giyecek videosu. Yok lan koysana bu demeleri. Gıybat kurdun. Kerim'den sonrasıları gidip doğru. Kim etti mi etmedi mi? Gerekti ama biz zatlar. Ben utanıyorum. Benim bir 50'den aldım. Ben bıçağı alırım ba. Bana ne mi diyor aydar o? Sen utanmıyorsun mu? Deme. Kim sen? Adın ne mi? Korrupsiya falan deme. Ben çağım ne mi diyor aydar ma? Kaka sen вообще ne mi? Moral neustойчив diyor aydar. Ne mi dersin o zaman? Şöyle iki tane ağa var. Şu ikisine bir aydan yaş olur. Özü yok adam böyle Mehmet mesleğiyle. Ya prosto ideal da men ettin mi etmedin mi? Utanç da bu zatlar. Aydan da yine bir yazı Так, брат, здравствуйте. Здравствуйте, Неджан. Как дела? Как здоровье? Спасибо. Как ваши дела? Как самочувствие, здоровье, дети? Кудаем шükür. Hem zat гулял. У меня всегда было отлично. Слава Богу. Все, лишь бы все хорошо было. Как Özün там nerede? погода? Погода, на удивление, сегодня солнечная. А Ашан пасмурно было. Дожди были чуть-чуть. А сегодня бывает. Английская погода как женщина, непредсказуемая. Ну, конечно, конечно. Ай, Боляна говорит. Ne özünüz Enecan? Нормально, приехала на каникулы. Отдыхаю. Каникулы. Helsingbor'un plajına var yani bu каникулda отдыхать etmeye. Да, хочу поехать тоже. Сейчас вышли на каникулы, сейчас в другом месте, Кристенстадта. Потом хочу в Хельсинборг поехать, посмотрим. Barın. Ata bir yeri ben indiki yılda şu plajda pivo alıp maşkalan ben oturayım diye ayıttı. О, Onun я же yerine hatta sen bir ettin. Нет, хорошо, брат. Я от этого далеко. Кто хочет, вот делает Хельсинборг пляжи. Мы уже это отметили. Нет, уже Груанга вместе. Кто-то собирался каждый год Груанга, никак не доедет. Но он тоже, наверное, когда-нибудь доедет, надеюсь. Вы давайте его не трогайте, мы его готовим везифе. Улахан ответственный везифе Туркменистан'ın baş müftüsüne. Конечно. А тен айтышын yani onun Kur'an kitabı onun itliği oyuncu yazıp ütködü Gündüz Moğol'u işte yolla diyenler şuna like. Это 100%. Прикидываемся такими, а выходим другими. Ey молодец o. Молодец edisin. Yine sen bar vaxtının yanında sen все-таки nemizden koldak veriyordun. Saçını kraskalap veriyordun. Kras hakiki neme. Kına boyap Arap milleten benzer şey ediyordun sen ona. Ай, пусть что хочет теперь делает. Мата падает. Я себя знаю, свою семью знаю, все. Ey böyle da. Näli öz işlerin? Okun näli? Can öğrendin mi? Нормально, хорошо, окуян. Şvet dilini. Нормально. Бро. Böyle. Мехи, бро. Bro.
Kim bu? Мы же так разговариваем же. Ha, bro diyorsunuz mu? Söyleme. Söyleme. Sizde Да, ne? Hava ne? ой, как ура, вчера хорошая погода была, сегодня пасмурная погода до пятницы. У нас, наверное, будут дожди. Дожди. Да, в этом году нормального не было. Bizim Европа gitmekçi yönünde Şveç'e baracak değil mi? Семьей Мачо. отдыхать хочу. Ну, у вас дожди, не амба, sizde дожди. Ну, дожди только неделя, вот этой недели, потом уже начинается все лето у нас. Ты же знаешь, в Европе лето бывает очень мало, месяц, два месяца. Meryem da. No, Serdar Hoca nefes deymen o, hemen müftü ağamız. Ahun Bey, müftü. Şu an şey edip görülemedi o. Ага, ой, eyle diyeymesin, buradan uçaymasın. Ya действительно, men aydiyen, neme, Enecan. Şu Ha. Allah'dan başlıyor, Allah'dan kutarı edin de, aktivistlik bir yeri yok. Yine aktivistlerin yanında yören üçün deyin de. Aktivist kazaplayalım deyin de. Zalim zulüm bilen başlıyor, şunu kim özüne. Молодец, да, düşünüyor musun? Умеет же, сволочь, как-то перевоплотиться, değil mi? Он для своей выгоды может в любое все переплатить. Balık gibi yüzüyor yalnız o şu. Oh. Я... Меримуль, нет, ты ошибся, не первая любовь, это уже была четвертая любовь. Şey diyemedin bilirim. Первая, не первая. Вам какая разница, какая любовь была? Это была четвертая, дорогая. Сейчас скоро уже будет и пятая. Neme, Enecan, не обращай внимания, Байбол. Нет, как брат, мне как-то разницы нет. Каждый судит по мере своей испорченности. Что хотят, пусть то и говорят. Ай, прикол был. Да. Да, прикол. У тебя как брат, с учебой нормально все? Ben учебам kurtardım ha давно. Ben ne dedim уже. Я в магистратуру закончил. Я сейчас таза учебу начал. Как бы занимаюсь, хочу дальше идти учиться. Ну это хорошо. Это очень хорошо. Neme boş oturmayın deyip ne deyip. Böyle Bulardan вообще уже derek yok. Bulardan derek yok. Boşulamak iş sana. Ne, как брат, мы bizim şöyle Muğalimin nemesini gördüm. Enecan, dinle, Muğalimin nemesini gördüm şu gün. Oğlumun videosunu. Yine çağlar geldi beni İstanbul'da hal ahvarlarım soramağa deyip de kızını görkecek. Türkmenistan'dan kızı geldi, görüyor musun? Arkayım, bizim ağamız koyuverin aklı, ayal doğunumuz koyuverin aklı içeri, otaydı kakbut nemeden yav. Abılarınki var, arkayım gelip gidip yörle. Ne ben öyle ki virtualni prezidentin nemesi ayal doğunu incede operasiya diye arkayın çıkarıyor. Zaten bizimkiler ölseler ta ölümünü çıkarıyor. Evet. Не, надо за год $50 платить, чтобы надо быть таким в его компании. Ey Samsung'a on biliyor, şey durak. Нет, ben sana çözüm. Коллаборанты. Адамлар кушкурдели, а сами подпольно на Туркмению работают, понимаешь? Он на паспорт aldı, Muğalim'den. Cuma safarı ölümüne uğrattı. Çürüyor mu? Neyle adamlar eyvallah? Да. Dün Dursultan'ın bir parçamını uğrattı videosunda. Я слышала сама это, да, как брат, я это сама своими ушами слышала. O neyle adam o? Adamlar sen gönüllük karşı otuyorsun. Hem de bu действительно şeytan adam. Я не удивлюсь, если ertebiri on çağısını getirip gitseler da. Нет, никто не удивится. Adam satmaktan başka zaten olmaktırlar. İşledip adamları kışkırtıp uluzunu emedip. Ой, как брат. adamlar. Hayır, neme gıybuların. Hakkı nemet yani hayır. Ты просто var biz действительно gıyırıp da без ничего просто var inni kellem aile там да сижу сама себе удивляюсь. Utansızlar bile. Ay. Geplesen biz Tursu'da iş ediyoruz, na земле falan. Başına taş koyup nimetler olarım. Ой, бля. Нет, это сказки, это все. Нет, Вот это так. не сказки, как брат. Это, знаешь, чтобы получить, как это говорят же,
Вот. Неми. Как это говорят, что получить этот, что ли, верно? Защиту или что-то там? Убежище. Ну да. Убежище. У Сығым. каждого своя статистика прошла, каждый свое, что хотел, заработал. Теперь, не знаю. Бессовестно. Бессовестно. Почему я и говорю? Сейчас вот начал говорить бессовестно. Я кричу в течение 3 лет, что Азат Хайдбаев в этом либерацию мы должны 25 евро или 25 неме. Ну, что душенде, Дурсултан душенде. Она пару раз уже, как минимум пару раз гранты брала. Что 25 евросын беріп білмен geçti. Ну, 25 50 евро edip berse bolera Азат Хайдбаев. Не знаю. Бессовестная. Понимаешь? Она действительно получила, что ли, гранты? Конечно. Нифига Первый грант мы себе. сами оформляли, как на записи идет. Немре Тәжігул и Тухбатулин ней неметтілер. Как его? Рекомендация алдылар. Ну, вот видишь. Не знаю. Бессовестно. И теперь я почему она говорю бессовестно? После вчерашних слов я говорю бессовестно. Мы ничего не можем сделать. Нет, я сама слышала. А тогда зачем? Вы, этот, Фархад, я и Фархада не поддерживаю, но мне как пацана жалко, да? Ну да, как человека жалко. Жалко. Ну, у тебя на эфире, если 600 человек, клич бросьте по $2, да? Ребята, нужно помочь ему. Если у тебя 600, они же деньги дадут, Фархадың адвокатный еті нахуй. Ну да. Егер, гитті уже, понимаешь? Егер bir şu zatlar etmedi. Kaydı çiğişirip zaten. Arkasından da video koyuyorlar. Farkada azatlık. Eğer, понимаешь? Yanında yok mu neme? Enecan, Dursultan düşündü, biz adından bilmiyorduk o. Dursultan diye. Duse deyip tanıyorduk onu. Да. Паспортны kim bilip durun şu vaxtını? Yöne bir şu vaxtını просто волевым решением организовали şart-şut Haydarkürt'ten neme? Arka nemesi pullarını yığınap berdi, uğrattık, biz verdik. Qaytıb veren pullarını yanındaki padrugası Droma deyin. Ben yolu baram için 100 neme lira aldım, taksi zatlar iyiyim içime deyip aldı. Ben şu anda utandırdım ha. Здесь вот пишет, да, нами, sen özünkini almadın mı coğranlılarını? Ben hemen almadım mı coğranlılarını? Bay Enes koysan, bunları önem etmesen. Нет, мне так интересно, ben hemen almadım. Ben Seni kızdırıp atıyorlar her zaman. Gittim da, biliyor musun? Kim yazyanın olsun? Кыздырып отыр. У меня 14% осталось. Если что, önem etmeyin. Нет, men kaç gidem o gitmek zorunda kaldım. Coğralar bana hiç kim kömek etmedi. Tık işte var ağzını yedi yerden bugün yumurcuk otur verin. Не, бессовестное люди они, бессовестное. За это я не хочу никуда заходить. Бля, как им рад, не хочу ни с кем разговаривать, потому что этим людям никогда ничего не объяснишь, понимаешь? Хотите Европу, приезжайте, Европа для всех открыта, ради бога. Идите, сидите. Вы же в моей шкуре не живете, вы же не знаете, что у меня творится. Мен эфирлere çıkıp sidinkali jar deyip yırtıl oturum o. Вот и все. А то, что у меня или в моей семье творится, это же никто не знает. Они судят все по облачку. А то, что внутри облака творится, никто же не знает об этом. Так что им рассуждать легче. Önem etmesen, vay bu öyle. Нет, ты как брат, мне как-то разницы нет. Пусть все, что хочут, говорят. Я уже все. Не, bir topun mошенниклар çıktılar, понимаешь, этот. Men neme kahar melin zadı var. Çoruğa ne diyen, şunda köpürük çıkıyor, köpürük gрязь. Да. Şu bizim nememizde, движениямızda bir topun мошенников, вот грязь вышла, понимаешь, которые коммерсанты. Показали Коммерсанты. Вот. Не, ну как это бессовестная женщина, akşam aydıp вот так biz neme edip bilestik. Adamların umutlarını yıkma hov, neme etseniz, edip bilmeseniz bir götünüzü otur, ne edip neme edesti. Да, не знаю. Сколько в нее вложили, сколько в нее неметтік. Да.
бессовестно. Вложились очень много. Ожидали очень большого. Ya bu nemede bir şu. Ey ладно, gepirtmeyin diysen. Olar var ha. Ya ama Adam boş koysana neme. Hani senin ne Gideyin. önkiyal naharda bir şey oklu için ön aşağısızlık zatça şeyden öyleydi. Ha, nemede bak paka. Ne mi nahar nemede oturmayın. Öyle. Ya edin gazında pişirin o cıpcıkları. Dün neme 27'sinde şaşlık pişirdim. Kurbanlık ne her geçti. Ой, как брат, что там вообще в Париже творится, ты видел, да? Я не смотрю, ne mi oluyor Paris'te, ne mi diyelim. А великий француз же у нас есть там. Пусть он там не переживает. Öydün çıkıbilem o, öydün çıkıbilmen oturum o. Bize nemeden zar. Bizim işimiz yok Paris'te ne mi değil. Ne mi şetsele şu için. Нет, я просто новости смотрела, за это говорю. А так менем немем yoktu. Я демократию хотят, пусть получает. Вот так и в Париже вот это демократические веяния. Вот такие дела. Sen efirme Gurtikto'ya girip kâvir maşenikle bilen gurun diye, например, Özgelik, который çıkıp aktivistlerin tarafından olan ya Асам этот. Türkmenistan МХМшники. Я же с ним беседу привел. Я тоже хочу президентом стал. Ну, Сердар говорит, да, сам президент oldu, себе atası он etti. Весь административный. А sen ne bolacak olan президент dedi. Kim daş töwerеңde, kim birini näme ettin sen eder ya? Kim sen tanıy президент olsun dedi. Ни хрена, вот. За 3 месяца что-то. Я говорю, Serdar da, Serdar'ın ata babalar gelse de şu 5 yılın içinde Türkmenistan'ı ütküdüp bilmeyeli. Ve 30 yılın içinde yıkan zatlar, infrastrukturan 5 yılın içinde edip olmuyor. Ya пример болду историяда. Макрону приводит, Зеленский не приводит, дурак. Алло. Да. Саакашвили, ну... В Америке там где-то я в ТикТоке видела, там большой где-то плакат повесили. Не будет Зеленского, не будет войны. Ага. Ana şöyle reality yaptırılır. Понятно. Неме, Энаджан, у меня 8% уже. Ладно, как камрад, давай счастливо оставаться. Сирали, давайте. Детям привет, всем передавайте. Более, sağ olun, sağ olun. Sağ Sizin olun, sağ всем olun. salamanca oturun. Еще Selam, приезжайте. Böyle Şüvet dostlarımıza salam aydın. Aleyküm selam, tamam. Hadi görüşürüz. Hadi bay bay. Да, бай. Давай.